Salam geldiler gıydılar. Bugün men size täze model, italyanski model komplektler görkezeyin gıydılar. Şu wagtgacha ýaş gıydylarymyzyň, gelinlerimizin söýýän modelleri, moda modellerimizden biri. Spoçkasy bilen bile alsaňyzam bolýar, ajýan komplektinden berýänler gıydylar. Bat owadança näzünce şu wagt gowy modellerimizden biri. Ne bular ýana görnüşmizden bar. Haýsy biriniň bahasy gerek bolsa sorap bilersiňiz gıydylar. Günnelik bahamyzy günnelik çykaryp bererim gıydylar. Bular ýany görnüşmizden bar. Moşmy galynjadyr gıydylar. Gata ýukaja gapak ýanlar däldir. Görnüklijeden galynja. Haýsy biri gerek bolsa arkaýyn sorap bilersiňiz gıydylar. Şäherçi vilayat dastavkalarymyz bardyr. Gelip görürniseňizem gelibem görüp bilýänsiňiz gıydylar. Arkaýyn habarlaşaýyn. Sona gold bilen galalyň, gollalyň, mehribanlar başga-da gerek zatlaryňyz bolsa habarlaşyp bilersiňiz, abzor edip görkezip bererim gıydylar.